Lyk emniýet ýöräp, mähebbet ýöräp, ulamalamyz we milletimiz agzybirlik, ittihat, mähebbet, ak iman, islam, ak agydamyz, mezhebimiz ýöräp durmadan Beýik Allah aýyrmasyn inşallah. Fitne, äfet köpelen zaman bolupdyr. Dünýe boýunça köplerçe musulman ýurtlarda rahatlyk bilen ylym eşdip, maaryf eşdip, Kuran eşdip, Resulullaň ýaşaýşyny eşdip, aman-emniýetlik bilen üýşüp, jaýlyk bilen eşdip, haýyrlanyp öýe gidip, gidip-gelip gatnaşyp durmak dünýe boýunça azalan zaman bolupdyr. Emniýet nygmatyň eteginde oglan-uşak içerileri öýde goýup, Allaha tewekkül edip, nygmat emniýetiň içinde gelip keýp edip, ylym, maaryf we Resulullahyň ýaşaýşyny eşdip haýyrlanyp dus, eý jemagat uly nygmatdyr. Içiňizden bir gowy aýdyň Elhamdülillah. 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 Hudaýa köp şükür. Hi bir dünýe boýunça gözüňizi aýlap görüň. Her hepde 2 3 müň, 1500, 2000, 3000 jowan oglan üýşmeli. Kepsiz gürrüňsizje gelip eşdip her kim ýene öz ýoly bilen bolmaly. Elhamdülillah galmagaly ýok, kelle agyry ýok, gürrüňi ýok, her kim girýär, jaýlaşýar, eşitýär, gitýär. Allaň uly beren nemetidir. Allah Tagala dewam bersin, aýdýan we eşitýänlerden Allah kabul edip, Hudaý hiç haýsymyzy dünýämiz ahyratymyzda rahmat nazaryndan aýyrmasyn inşallah. Geçen heftede Hazreti Şahzade bolan Hazreti Wail razyýallahu anh Hazramewt diýen ýeriň Ýemeniň aňyr çet çägelik ýerlerden patyşalaň hanybadasyndan bolan merd oglan gelip musulman bolşy çägelige urup Medine-i Münewweräge barýan diýipde Resulullah aleýhissalamyň mübärek derman elinden tutup musulman bolşy we Resulullah aleýhissalam ony mübärek minberine çykaryp, kellesini Resulullah ýaňky Wäiliň kellesine mübärek saçlaryna kellesine elini çekip haýyr-doga etişi we Hak Resulullah ony gaty sylaýşy geçdi. Oňam geçen hepde wade etdik. Indiki hepdedeki şu hepde bolsun, ýene-de Hazreti Wäilden gürrüň aýdaýyn diýip. Resulullah aleýhissalam sylan adamsy bolansoň, biz-de hormat goýup Resulullahyň gowy görýän adamlaryny gowy gördügimiz bolsun, inşallah, bir hepdede Hazreti Wäilden gürrüň ederis. Bir deslap ylym mukaddamasy bilen Şon bir gijeki ylym mejlisi. Ylymyň üstünde boljak gürrüň. Hazreti Wäil ylym seçelligi barada inşallah hiç ýerini ezafa wagtyňyzy almany Allah köklediginden bir derman gerekli gürrüňlerden haşiýe ezafa-da bolsa ýene ylym bähbidi bardyr diýip hyzmatyňyza ýetiriler inşallah. Hazreti Magtymguly şan aýdýar, Awwal ylmy dini eýlegil hasyl, Janyňa ýetişmeý ajal mahasyl. Owwal ylmy dini eýlegil hasyl, Eý ýaş oglan! Owwal ylmy diniden habarly bol. Dähret, namazyň, gusluň tertibi, zekatyň meseleleri, birnäçe mesaillen bar, är-heleýiň hakynda, nikah meseleleri, e, men şuny bileýin diýmeli. Janyňa ýetişmeý ajal mahasyl. Şerigat azalyp, din bolup atyl, atyl diýdigi tätil diýdigi. Şerigat azalyp, din bolup atyl, Alymlar kem bolup kitap tapmaz sen. Şerigat azalyp din bolup atyl, bir wagt bolar diýipdir Magtymguly işan, şerigat tätil bolup hiç kim halal haram men işi bolmaz, sorajak diýseňde bir çuňňur alym adam-da tapylmaz diýipdir. Alymlar kem bolup, kitap tapmaz sen. E men näme kitap okaýaýyn diýjek bolsaň bir ynamly kitap-da tapyp bermersiň diýipdir. Emma nygmat ýöräp duka, ylym ýöräp duka, janyň menen gadryny bilip ýapyşmak gerekdir. Mezhep başymyz, ummatyň çyrasy Hazreti Imamy Agzam Abu Hanife razyýallahu anh. Taryh kitaplarda Ymam Agzamyň 4000 ustady barmyş diýýärler. 4000 ustady. Nähili beýle kän bolýar oň ustady? 4000 ustat bitir kän bolýar. Eý jemaatlar! Eý ýaş oglanlar! Eý hajy dädeler! Hazreti Ymam Agzam Ebu Hanife bir çopandan goýnuň, bir dowaryň ýaşyny sorapdyr. O-da dowar garryp, öz ajalyna özi ölse, hamana ýedi ýaşaýandyr ýa palança ýaşaýandyr diýipdir-de. Ebu Hanife şoňa-da ustadym diýenmiş. Ylma hormat goýýanmyş. Ýogsa şondan bir birje dowaryň ýaşyny sorady-da, o-da aýdypdyr, palança ýaşaýandyr diýipdir. Ýa bir çopandan it it barada sorapdyr. Güjük it. Ohm o-da jogabyny aýdypdyr, Ymam Agzam şony hemişe meň ustadymdyrsyň diýenmiş. Ylym we ylym eýesini bir kelemede öwrense, şoňa ustadym diýenmiş. Ohm bir alymlardan bir mübärek hadys ýa edep ýa ylym eşitse ustadym diýenmiş. Ylma hormat goýýanmyş. Ylma hormat goýýanmyş. Emma esl ustady, halal-haramda ustady Hazreti Fakihul Arak Hazreti Hammad razyýallahu anh on sekiz ýyl elinde şägirt bolupdyr. Hazreti Ymam Ebu Hanife Hammad Arakda gaty bir çuňňur alymmyş. Hazreti Hammad Ebu Hanifäň ustady ki on sekiz ýyl elinde şägirt bolupdyr Ebu Hanife razyýallahu anh.